Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdar. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov, Pakistan İslam Respublikasynyň prezidenti Arif Alvi, Pakistan İslam Respublikasynyň premier ministri Imran Khan, şeýle ýurdun dogonluk halkyna milli bayram, Pakistanyň güni münasibetli mähirli gutdawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Türkmenistan bilen Pakistan İslam Respublikasynyň arasynda gatnaşyklar deň hukukluk, birek-bire hormat goýmak, özara düşünmek we ynanşmak ýolgalaryny esaslanıp, ýetgiderli kämilleşdirilýär diýip döwlet başkanymyz hatyna berdi. Hemde bu gatnaşyklaryň biziň dogonluk halklarymyzy durly ugurlarda möhüm ötüşlere ýetirmekde ul mümkinçilikler döretjekdigini anam bildirdi. Biz Türkmenistan bilen Pakistan İslam Respublikasynyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary ýokary baha berýär, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov belledi we iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň iki ýurdun halklarynyň bähfitlerini mundan beýlegem ösdüriljekdigini hemde pugutlanyryljekdigini anam bildirdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başkanymyz prezident Arif Alvi hemde premier ministr Imran Khany tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Pakistanyň dogonluk halkyna bolsa öňe gitmek hemde rowan çygardy etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov, Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle-de öz adynyň Kuba Respublikasynyň prezidenti Miguel Mario Díaz-Canel Bermudez we ýurdun halkyna Türkmenistan bilen Kuba Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutdawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Biziň döwletlerimiziň arasynda gatnaşyklar birek-birege hormat goýmagy, deň hukuklugy esaslanýar diýip döwlet başkanymyz gutluk hatyna berdi. We Türkmenistanyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň giňerdirilmegine gyzyklanma bildirýärligini nykdy. Hemde biziň ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň bilelikdäki taglalaryň netijesinde halklarymyzyň bähfidine mundan beýlegem ösdüriljekdigini anam bildirdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov, prezident Miguel Mario Díaz-Canel Bermudez tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Kubanyň halkyna bolsa öňe gitmek hemde rowan çygardy etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň adyna gelen gutlaw bilen tanşedýäs onda şeýle diýilýär. Onuň arkidarty Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov. Siziň arkidartyňyz Katar döwletiniň halkynyň adynan we öz adymdan siziň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmegiň münasibetli tüýsürekden gutdawlaryň we iň gowy arzuwlaryny beýan edýän. Siziň arkidartyňyzda iň ýokary döwlet wezipesine dogonluk türkmen halkynyň öňe gitmeginiň we güllä besmeginiň şeýle-de ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň mundan beýlegem pugutlanyrylymagynyň bähfidine gönükdirilen işleriňizde rowançlyk we ul üstünlikler arzuw edýän. Size belent sarpa goýan mardaky ynandyrmalarymyz kabul ediň. Tamim bin Hamad Altani, Katar döwletiniň emiri. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň öz taryhy çykyşyny owa huzurlyk ulgamyny ösdürmek, owa adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak bardaky aladalarynyň ruhlanan zähmetseýär daýhanlarymyz üçin ören jogapkärli döwür. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň gowaçy ekşine ýerçildi. Gahrman arkadamyzyň ak patasy bilen arkadagly Serdarymyz hormatly prezidentimiziň maşdurlygyny şuwun diýarymyzyň Ahyl, Balkyn, Lewap, Mar welaýatlaryna bu möhüm şäher guramaçylykly geçirilip, gowaçy ekşi mewsümine dawraly ýagdaýda badalga berildi. Mehriban arkadamyzyň ak pata bermeginden ruhlanan Ahyl welaýatynyň bagwadaýhanlary bu şäher guramaçylykly ine bugun bolsa welaýatda bu mewsüme bismillah etmek şähersi Ahyl welaýat häkimligi tarapyndan äne şegeniň medenet öýüne geňiş maslahatyny maşanny. Maslahat edilen çykyşlarda owa huzurlygyna häzirki wagtda iň derwayt wezipeleriň biri bolan gowaçy kişini üstünlikli geçirmek bilen baglanşykly wezipeler dogrusyna gurrun edildi. Bu ýerde daýhanlara hemme taraplan edýän himayet gollawlar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözleri beýan edildi. Soňra mihmanlar welaýat merkezine ýerleşýän Milli Ak Buğday Muzeýine bardylar. Olar bu ýerde ýerleşýän oň garnasynda barha köpelýän gymmatlyklara synetdiler. Soňra maslahat atnaşmana welaýatyň şahar kunjundan gelen adamlar iltiligli ýaşullaryň baş bolmagyny, gowaçy kişine bismillah ediljek ýere Ak Buğday etrawynyň şäherine ýürüýt taýýarlanan ekin meýdanyna geldiler. Bilşimiz ýaly hormatly prezidentimiziň parasatly başlandygyna hemde howannandygyna berqara döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne ýurdumyzyň owa hojuluk puwdagyna ulusuşlar gazanylýar.
Yurdumyzyň owa hojalyk pudagyna dünýäniň iň kämil döwri bap we täze tehnologiýalary giňden ornaşdyrylýar. Owa hojalygyny dünýäniň ösen döwletleriniň derejesine ýetirmek üçin döwlet tarapyndan köp tirişdiler goýberýär. Yurdumyzda owa hojalyk ekinlerini agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda almesasa ösdürilip ýetişdirilmegine uly ähmiýet berilýär. Şany sene münasibetli gowa çekişine gatnaşy mehanizatorlar Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň Klass kampaniýasynyň okuw geçirilýän sınıf otoglaryna öýdara pikir açdylar. Hemde Klass kampaniýasynyň traktorlarynyň işleşi, guruluşy, ekiş geçiriş döwrüne howpsuzlyk çäreleriniň bejaý edilşi hemde gerekli esbaplary barada öýdara sorag jogap açdylar. Bu bolsa özleriniň iş tejribeleriniň hassa kämilleşmegine uly tergi berdi. Sonra dawara gelen mihmanlar iltilegli hormatly ýaşullaryň baş bolmagyna, türkmeniň ata-baba gelýän asyrly däwine laýyklykda ekiş geçirmeklik üçin bir kemse taýýar edilen bereket meýdanyna baryp, bismillah bilen gowaçanyň ilkinji tohumlaryny topraga sepdiler. Ey Allah'ım, döwletimiziň owa hojalygyny ösdürip kämilleşdirmekde, halkymyzyň bol elinlikde ýaşamaklary üçin azyk bolçulugyny döretip beren, hemde daýhanlarymyzyň hatda ruhu bilen zähmet çekmekleri üçin döwrewap iň täze ýokary hilli owa hojalyk tehnikalaryny alyp berip, ähli mümkinçilikler döretip berýän Türkmenistan döwletimiziň gahrmany, hormatly İlyasulymyz, hormatly Hazar kadamyň hemde onuň durmuşynda toplanan tejribesi bilen ýetişen garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli prezidenti, hormatly Serdar Berdimuhammedowyň janlaryny sag, başlaryny dik mertebelerini belend edip, görüner görünmez beladan beterden, hupdan hatardan öz penada aman saklap, iyili urt behvitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rowaj eyle. Ediz Allah'ım, özüň bereketine bereket koşup, her bir eken tohumlarymyz müňläp bol hasyl berip, döwlet öňündäki paýta borçnamalarymyzy uly üstünlikler bilen ýerine ýetirmekli müýesser eyle. Ýurdumyz parahat, illerimiz aman, yıllarımız bereketli, saçaklarımızı ırskal devletli ile amin ya Rabbil alemin. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tohumlarınız münglesin edermen baba dayhanlar. Kuvvatly traktorlaryň gowa çekişine köpçüliklerin girişmegi bu çäreňiň insan kalbyny hassa joşturjy pursatlarynyň birine urly. İşine ezber mehanizatorlaryň erki bilen ekin meýdanyna hatar gurap işleýän kämil traktorlaryň sağlaşly sesleri her bir iş güni zähmet edermenligine wetlenýän daýhanlaryň bugun köwünde ýagşy dilegi bilen türkmeniň topraga sepen tohumlarynyň ösüp örüňäp, altyn güýde bereketli bol hasyly öwrüljek barada olaryň kalplaryna wetläp gelýän ýagşy umyt arzuwlarynyň hoşa wady bolup ýaňsaldy. Ýeri gelen aýratyn bellemeli zatlaryň birem ýa-da kişi möwsümini gowaça ekmeklige niýetlenen telematik sanlyk markaly dolandyrylýan 8 hatar taýyk ekijileri bolan monasem ekijili traktorlaryň bolmagy ýurdumyň ähli ugurlarda bolşýaly, owa hojalygyna da döwür bilen aýakdaş gidýänliginiň aýdyn sutnamasy boldy. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna agaltynyň bol hasyny döwlet harmanyna tapşyrmagy maksat edilýän welaýatyň edermen paýtaça kärençileri ýa-da kişi möwsümini ekin meýdanlaryna gowaçanyň köp hasyl berýän görnüşlerini ekmegi gödöne tutýarlar. Ma'lum şäli daýhanlary ýokary kili tohumlyk çigidi bilen ygtybaly üpşün etmek ýurdumyzda öňdürlýän agaltynyň haltynyň meçberini ýokarlandyrmagyň baş şerti bolup durýar. Ýere gelen aýsak welaýatyň tejini etrawyna ýerleşýän Altyn Asar paýtara Salaji kärhanasyna tohumlyk gowaça çigidini ekiş möwsümine taýýarlamak işlerim göwüne jaý alınıp barly. Gowa çekişine köpçüliklerin bismillah etmek dawaratyna atnaşylar bu ýerde sürüm tekilleş ekişkemde ekişden soňky ýyda işlerine ulanylýan tehnikalar, olaryň asma tirke gurallary, aýratyna Jontir kompaniýasynyň traktorlaryna daqylýan gowaça ekmeklige niýetlenen telematik sanly ulgam arkaly dolandyrylýan 8 hatarly monasem ekijileri bolan traktorlar esasy üns merkezine boldy. Gowaça ekişine bismillah etmek çäresinde welaýatyň medeniýet hemde sungat işgärläriniň çykyşlaryna da giň orun berli. Olaryň uzaklara ýaňsalan belen joşgul bilen ýerine ýetiren aýdym saatlaryny hemde tanslaryna iziz watanymyzy 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan üstünmeň milli maksatnamasynyň kabul edilmegi esasyna geljek 30 ýyly öz üçin alýan diýarymyzdaky ösüşli mendilleriň berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň täze gadamlarynyň halkyň arkadaly zamanasy ýylyna zemine janyny
iş verip şad nagmalara beslenen Gülgün Bakaryň hormatly prezidentimiň rowaz işleriniň pek zähmetiň yerden beri önürýän Babaday hanlaryň wasby belentden ýetirli. Bu çäre münasibetli gorolan sergiler dinanlaryň ili işleriniň usatlyklaryny ýerine ýetirişleri gadimetden göz başalyp gaýdýan milli dergäçilik sungatymynyň giňden ýaýwanlanylmagy, dutar ýasap oturan senetgärleriň öz işlerine gumra bolup oturuşlary, şeýle-de owa hojalagyna ata-babalaryň tarapyndan giňden ulannan daýhançylyk senetleriniň we başga-da bir näçe senetleriň taýýar görnüşiniň hem-de ýasalyp oturulşynyň görkezilmegi bu çäre öl boşly milli uguşgyn çaýdy. Dawarada paýtanyň hem-de paýtadan önürleýän önümleriň gowaçanyň beýleki ekinleriň tohumlarynyň göýük bagçy önümleriniň owa hojuluk ekinlerine ulanylýan dökünleriň ekinleriň ziýankeşlerine garşy ulanylýan derman serişdeleriniň deri hem-de deri önümleriniň suworiş işlerine suworumly ýerleri özleşdirmekde ulanylýan injamlaryň tehnikalaryň innovasiýon tehnologiýalaryň pili hem-de pili önümleriniň çörek önümleriniň sergilerini şonuň ýaly taryhy hem-de ülkän öwrünş muzeýiniň sergilerini höweslen tomaşa edildi. Bu ýerde gadymy Suudi esgasy jykyryň görkezilmegi milli mirasymyza goýulan sarpanyň aýdyň nyşany boldy. Harmanyňda bereket. Ahal vilayetinin Edelmen Babaday hanary. Men Ahal vilayetinin Göktepe etrafynyň ýaşaýjysy Agayf ata. Patynlaryň sultany, bahar fasylynyň gelmegi bilen daýhanlar üçin iň bir gydalaňly jogapkarly döwür başlanýar. Ahal vilayetiniň Akboğday etrafynda hormatly arkadagymyň ak pata bermegine gowaça ekstawarasyna gatnaşýar. Halkymyz tarapyndan döwlet başdanlygyna saýlanan arkadagly serdarymyz öz maksatnamasyna owa hojalygyny mundan meýlekde östürmek, yerleriň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, maddi tehnika enzamlaryny binýadyny berkitmek barada hem bir näçe tagallar eşekliň barada belledi. Hormatly prezidentimiň tagallasy bilen daýhanlarymyz yerden bol hasyl almak, galla, paýta we bakça önümlerini östürip yetişdirmek üçin döwrewap tehnikalar ýygy derine alınıp berilýär. Hormatly prezidentimize owa hojalygyny östürmekde edýän biýmeçer aladalar üçin Ahal vilayetiniň agdyr zähmetçiler ilatynyň adynyň tüýs yürekden sag bolsunlar aýdýar. Tohumlaryň müňlesин hormatly prezidentimiz, tohumlaryň müňlesin Edelmen Babaday hanlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň ilkinji owa hojalyk ýylynyň gowaça ekişine badalgy bermek dawarasy, bereketli Balkan topragynda ýyr säher bilen ýokary guramaçylygy eýe boldy. Asylly däwe görä ekşe girişilmek münasibetli vilayet häkimliginiň guramagynda maslahat geçirildi. Maslahatyň barşynda gowaça ekişini agrotehnikanyň talaplaryna laýykly ýokary guramaçylykda hem-de öz wagtynda geçirmekde kuwatly tehnikalary giýje ündiýüniň dowamında bökdünçi işletmek bilen olaryň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmakda ajaýyp döwrümüziň öňde goýan möhüm wezipeleriniň üstünde durulyp geçirildi. Şeýle-de maslahatda gowaça ekşi mewsüminde işlediljek tehnikalaryň taýýarlygy, olardan netijeli peýdalanmaň usullary barada da pikir alşyldy. Maslahatda çykşadan Balkanly Babaday hanlar öňde duran jogapkary mewsümde ähli tagallalaryny gaýrmajakdyklaryny inandyrdylar. Soňra Serdar etrawynyň Goşdaýhan birleşiginiň bereketli ekin meýdanlaryna gowaça ekşine badalgy berilmek münasibetli dawara geçirildi. Asylly däwe görä gowaça ekşine ýylysyna syýlag sarpanyň eýeti bolan hormatly ýaşullaryň bismillah bilen girişildi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme enzilni munzilen mübareke ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, garaşdy, baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň dünýädäki adawraýyny, şan şöhratyny artdyryp, gysga wagtda asyrlara barbar işler durmuşa geçiren, il günümüziň alkyşyna münasip bolan gahrmany, hormatly il ýaşulymyz, hormatly Hacı arkadamyz Gurbanuly Berdimuhammedowiň hem-de berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwründe ähli halkymyzy bir başa jemläp, belen tepkitleri alyp barýan hormatly prezidentimiz Arkadaly Serdar Berdimuhammedowiň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak, mertebelerini belen deýläp, il yurt tähwitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rowaj eyle. Ey Allah'ım, halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň bu sähetli gününde gowaça ekişine girişýän Balkan vilayetimiziň zähmet söýer agzybir daýhallaryna Babaday han ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, burkut we medetkär bolup, Allah Tagalanyň özü bereketini, nuruny eçilip, yere tepen her bir tohum müňläp,
döwletimize we halkymyza rızkal bereket getirsin. Watan öňündäki paýta borçnamalaryny artygy bilen ýerine ýetirip, hasıl toyuna, ulu üstünlükleri awra bilen barmaklygy beýik bir waryň özi ähli bawaday hallarymyza miýetler eylesin. İlimiz asuda, yurdumuz parahat, halkymız agdy bir, ýyllarymyz bereketli, taçaklarymyz rızkal döwletli bolsun. Ey Allah'ım, hormatly prezidentimiz arka dağlı Serdar Berdimuhammed yolu ak, işler rowaj alyp, Belentbaş hemişe aman bolsun. Amin ya Rabbel alemin. Şeýlelikde ustad balkanly mekanizatorlaryň herekete girdiren kuwatly tehnikalary alflary udalyp gidýän meýdanyň bir ýanyndan agry tehnik talaplara laýykda gowaça ekişine başladylar. Tutuş vilayet boýunça şu mewsümde gowaça tohum ekiljek ýerleri sürmek, tekillemek işlerim agry tehnikanyň talaplarına laýyk guramaçylykly amala aşyryldy. Ekiş geçirijek ýerlere barýan suwaruş ulgamlar ýer gözünden arastalanyp abadlanyldy. Vilayet boýunça öňde duran derwayt mewsümde ekmek üçin derur bolan gowaça tohumam ýeterlik möçberde jemlenildi. Hemde olar ekiş geçirijek ýerlere gündelik ugradylýar. Gowaça ekişinde kuwatly daşary traktorlar peýdalanylýar. Olaryň bökdünsiz we saat işledilmegi üçin vilayet boýunça döredilen tehnik taýdan hyzmat ediş toparlary mewsümüň tutuş dowamında ekin meýdanlaryna bolarlar. Ekin meýdanyna geçirilen maslahatda gowaça ekişine gatnaşak tehnikalaryň mümkinçilikleri, olardan üstünlükli peýdalanmaň uğurlar barada da düşündiriş işler geçirildi. Gowaça ekilen meýdanlaryndan endigan göwer salmakda, ekin meýdanlarynyň agy tehnikanyň talaplaryny berk eýermek arkaly ide işlerini ýoly goýmakda anyk gurulmalar edilip, bular babatda sowal jogaplar alçyldy. Bu ýerde guralan sahnada welaýatyň medeniýet sunugy ustadlarynyň belent joşuny bilen ýerine ýetiren aýdym sahatlary, milli tantlary, dawra ýygnanlarynyň göňüllerini galkındyrdy. Sahna ustadlarynyň bawa daýhanlarymyzyň gündelik iş aladalaryndan taýýarlan çykyşlary, bagyşlaryň ajaýyp aýdymlary täsirligi bilen tapawutlandy. Türkmeniň gadymdan gelýän asylly däp desurlarynyň biri bolan gelin gyýlaryň üme üýüşüp ýerine ýetiren işleri bu ýere ýygnanlaryň göňüllerini hassa galkındyrdy. Bay many mazmuna beslenen dawaranyň geçýän ýerinde welaýatyň owajylyk toplumynyň gaýtadan işleýän senagatynyň önümleriniň sergileri uruldy. Bu orta tutuş ýurdumyzda bolşaly düýpli özgertmeleri başdan geçirýän Balkan welaýatynyň agry senagat toplumynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe eýilýän belin sepkitleri bilen has içkin tanışmaga dol mümkinçilik berdi. Bereketli toprağımızdan öňýän hemde gaýtadan işleýän senagatyň taýýarlaýan durly adyk önümleri pudoň okkunly ösüşi başdan geçirýändigini, onuň geljeginiň ullugyny ähli aýdynlyk bilen görkezýär. Ullan tutulan dawaralar hemde oň atnaşylaryň ýokary ruh bilentligi şu ýyl Balkanly bawa daýhanlaryň gowaça ekişini üstünlükli tamamlap, ondan bol we oňat hili hasyl ýynajakdyklarynyň aýdyn güwätine guruldy. Ýurdumyzyň owgaçylygyny depkinli ösdürmekde döwlet derejesinde edilýän ägirt uly aladalardan ruhlanyp, gowaça ekişine guramaçylykly ýersen Balkan welaýatynyň kärindäs daýhanlarynyň halkyň arkadagy zamanasy ýylynda da agaltynyň bitkinli hasylyny kemale getirjekdiklaryna bolan anam berkedýär. Men Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulysy Ýazmurat Atamradow. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzyň ähli ýerlerine hormatly prezidentimiziň parsatly ýol başçylygyna ägir uly rahmet üstünlikleri gazanyp, gowuşamaýan bady bilen täze sepkitlere sarap, önemli öňe barýar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň her bir güni uly rahmet üstünliklerine ajaýyp özgertmeleri, toýdur dawarlary beslenýär. Ýurdumyzyň iqtisadiýetiniň äkli pugudoklaryna ägir uly rahmet üstünlikleri gazanylyp, gowuşamaýan bady bilen täze sepkitlere tarap önemli öňe barýar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň her bir güni uly rahmet üstünliklerine täze özgertmeleri, şaly taryhy wakalary, toýdur dawarlary beslenýär. Inha bugünem bolsa Balkan welaýatynyň Sezaret etrabynyň goşdaýgan birleşigine gahrman arkadagymyzyň ak pata bermegi bilen
ak paktam deyip ak pakta denilen paktanın goğucu ekilişine kuramaçılıklı girişildi. Bizim yurdumuzda tarikatların döndürücülüklü, gideciliği işlemekler için ehli şert mümkünçülükler dörüdülüyor. Tarikatları döküllerin, tohumun, suğun, teknik hizmetlerin yenindikli vakadan verilmeyi, aylık haklarının öz vaktinde hataplaşıp durulmayı, teknik hizmetlerin ya da ağır teknik çarelerin öz vaktinde geçirilip durulmayı, tarikatlarımızın halal vayabağına şert mümkünçülükler dörüdülüyor. Bunun için Baba tarikatlarımızın hormatly prezidentimize olan alkışları, hoşarlıkları, büyütünüşleri eksilmezdir. Kahraman arkadağımız bize şeyde acayip durmuşu bize peşkeş verdi. Halkımız bol erin eşyerli durmuştu. Yaşamaklı için ehli şert mümkünçlüğü dörüdüp verdi. Hormatly prezidentimiz arkadağlı sevdarımızın canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, benet başı aman olsun, onun tutyan tutumlu işleri, rıvaşlıklardan rıvaşlıkları veslensin, devametü devam olsun. Yol ak olsun, yollaşı hak olsun. Tokumunuz mügülesin, arkadağlı sevdarımız, tokumunuz mügülesin, edermen baba dayharlar. Gahraman arkadağımızın yanı yakayna sanlı ulğum arkalı geçiren Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin meclisinde yaşullığın bismillahı bilen goşu ekşine girişmek barada veren AK Patasından şeyle de arkadağlı terdarımızı hormatlı prezidentimizin ovu huzuluk ulğumunu östürmek, ova adamlarının yaşayış durmuş şertlerini qoğlandırmak baradaki iyilikderli aladalarından ruhlanayan tecrübeli ovu huzulukçuluğun katnaşmağına Lewap vilayetinde hem goşu ekş mögütümüne badalga verilip, jogapkarlı mögütümü yoquru quramaçılık yağdayına girişildi. İlki bilen bu möhüm şäher münasibetli vilayet häkimliginde Paxtasy Baba daýhanlarymyzyň tutanýarly zähmetiniň netijesinde goşy ekiş mögütümini öz möhletinde guramaçylykly geçirmek, kämil owu hujuluk tehnikalarynyň güýjünden yerlikli peýdalanmak, ene topragy tepilýän bereket tohumyndan gow göwgörş almak, agrotehnikanyň talaplaryna görä ýygyk işlerini ýaýbanlandyrmak barada döwletli matlagat edilip, bu wagtda daýhanlarymyza ýerden bol hasyl almakda döredilip berilýän giň şertler üçin hormatly prezidentimize alkyş döwler aýdyldy. Soňra goşy ekiş tawaratna gatnaşyjylar welaýatyň şäherjek etrawynyň Watan daýhan birleşigindäki ekişe taýýarlanan ýürüýti meýdana geldiler. Bu ýerde ekişe çekilen kämil owu hujuluk tehnikalary hemde ekiji gurallar bilen bir hatarda durly agrotehnika çäreleri niýetlenen tirke genzamlarynyň ýerleşdirilmegi owu ilat üçin möhüm goşy ekiş mögütümine görülen taýýarlyk işlerinden habar berýär. Ekiş mögütümünden goşy tohumynyň kadaly ötüşini hemde ziyankeşlere garşy durnuklulygyny gazanmakda oň kimiki erginleriniň kömegi bilen işlenip, dol derejede taýýarlanmagyna uly ähmiýet berilýär. Welaýatyň paxta rasalaýjy kärhanalarynyň ýeterlik möçberde goşy tohumyny öňürip, paxtaçy kärhanäçileri bökdönçde üpçün etmäge doly mümkinçiligi bar. Bu wagtda ýyllyk kuwaty 40 000 tonna tohumlyk paxtany gaýtadan işleýän Halaje etrawynyň Garabeki ul paxta rasalaýjy kärhanasynda Ussat Baba daýhanlary ýokary hili goşy tohum bilen üpçün etmekde netijeli işleri alınıp barylýar. Goşy ekiş tawaratnyň guralýan ýerine degişli hünärmenliň paxtaçy kärhanäçileriň gatnaşmagyna guralan okuw matlagadyna mögütümde ulanjak owu hujuluk tehnikalarynyň ekiji gurallaryň ulanş aýratynlyklary, agrotehnika çäreleriň netijeli usullary hemde geçirilmeli möhletleri, goşydan gow göwgörş almakda kärhanäçi Baba daýhanlarymyzyň öňde barjy iş tejribeleri barada özara pikir alşyldy. Gowyň oşunga anatlandyrýan ırskal berekede betlenjek mukaddes ýerde ýaşuly netliň owu hujulugyna degişli hünärmenliň Ussat kärhanäçi Baba daýhanlaryň gatnaşmaklaryna 2020-nji ýylyň paxta hasyl üçin goşanyň düýbi tutulup, ekiş mögütümine dawraly ýagdaýda badalga berildi. Ediz Allahym, Türkmen daýhanlarymyň ruhy bilen ihlasy zähmet çekmekleri üçin ähli mümkinçilikleri döredip we mehriban halkymyzyň bagtyar bolulýan durmuşda ýaşamakları üçin giýje günnüz alady edýän Türkmenistan döwletimiziň gahrmany, hormatly İlyasulymyz, hormatly Hacı Arkadağymyň hemde onuň durmuşda toplan, baý tejribesi bilen ýetişen, garasyz hemde baky bitarap Türkmenistan döwletimiziň bilet mertebeli prezidenti, hormatly Arkadağly Serdar Berdimuhammedowyň janlaryny sag, başlaryny dik, ömürlerini uzak, iýil ýurt umumy adamzat behbetli alyp barýan tutumly işleri hem ise rewaj alsyn. Asylly hem sogaply ise
Guramaçylykly gowaça ekisine giýirsiýän Lewap welaýatynyň zähmet söýür Jepakis daýhanlarymyzyň we owu hojalyk isýarlarymyzyň arsyň rahmeti siňen keramatly eni toprağymyzy ihlas bilen ýere sepen her bir gowaça togum müňläp ýurdumyzy her bir maskaly ojaklarymyzy arsgal döwlet getirsin. Rabbi enzilni munzila mubarak we ente hayrul munzilin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Tohumumuz mümlesin bawa daýhanlar. Yergelene ve Kestek vilayeti tarihi ähmiýetli şanly ýylymyzda 130 000 hektar ýere gowaça ekilip, onun bol paýta hasylyny almaklyk gözegine tutulýar. Bereketli meýdanlaryň mögsümine taýýarlanmagy, gowaça ekişine girişen häzirki zaman kemil owu hojalyk tehnikalarynyň sağlaşykly hatary, ekişiň ýokary hil derejesine alınıp barylmagy, ösen tehnologiýalaryň kömegi bilen kuwatly tehnikalaryň sanly ulgam arkaly dolandyrylmagy, jogapkärli mögsümiň öz möhletinde ýokary guramaçylyk derejesine gesiljekdigine bolan ynamyň merketýär. Dabarang dowamyna hatara dikilen agoýlaň öňlerindäki medeniýet we sunwa diýişgärläriniň ýokary joşgyn bilen ýerine ýetiren tantlary, folklor toparlarynyň, tanymal aýdymçylaryň hormatly prezidentimiň beýik tutumlary, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň şanly özgertmeleri, halkymyzyň bagtyar durmuşy, artgal berekede betlenen türkmen owasy, daýhan rahmeti, keramatly türkmen topragy baradaky şowkunly çykyşlary bilen utgoşmagy, kalplarda aýratyn buýdunç duýgularyny öretdi. Toy bayramlarymyzyň bedeg bolan bagşy tadanalaram öýleriniň joşgunly aýdymlary bilen bugünkü dawara sowgatly geldiler. Gelin ýylan ümme bilen meşgullanýan pursatlary, owy durmuşynyň gözelliklerini açyp görkezýän ajaýyp görnüşler, daýhançylyk täýäpleriniň täsirli beýany bugünkü dawarany many mazmun taýdan baýlaşdyryp, täze uruşaýdy. Altı ganat agoýlaň uzyn hatary bilen utgoşukly guralan dürli sergiler täsirli bilen tapawutlanyp, dawaraň mehmanlaryna uly gyzyklanma döretdi. Sergilerde gök miwe, alyk hemde beýleki owa hojalyk harytlary, şeýle-de daýhançylykda ulanýan dürli zähmet gurallary, agaç hemde dutar ustalarynyň işleri, ýurdumyzyň dokma kärhanalaryna ak paýtadan taýýarlanan dürli önümleň, milli mirasymyzyň naýbaşlarynyň biri bolan, gelin ýyllarymyzyň eli işleri, haly we haly önümler görkezilip, berqarar watanymyzyň owa hojalyk, dokma puwdoklaryny gazanlayan bede watly ötüşler özüniň aýdyň beýany tapdy. Ýokary ruh welentlige betlenen dawaraly pursatlara gatnaşyjylar ýurdumyzyň owy ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmakda alınıp barlayan tutumly döwlet siýasatlary, baba daýhanlarymyzda döredilip berilýän giňişleýän şertler üçin hormatly prezidentimide alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etýärler. Tohumumuz müňlesin, edermen baba daýhanlar. Men Lewap welaýatynyň Hojambaz etrawynyň ýaşaýjysy, Türkmenistan hormatly Ilýaşulsy Hojaguly Huddiýew, halkymyzy şatlyga besleýän şanly wakalaryň bir wada bir näçesiniň tirkeşip gelýän şu günlerinde Gahrman arkadagymyň ak paýta bermegi bilen halkyň arkadagy zamanaty ýylynda arkadagy serdarymyzyň taýasynda asylly hem sogaply işe girişýäris. Gadymy Lewap toprağymyzyň çärji etrawynyň watan daýhan birleşiginiň çäginde ýaxşy niýet pek arzu bilen toprağa bereket tohumunu sepýäris. Ýurdumyzda tutuş halkymyz üçin bähwitli bolan işlere biz ýaşuldanyň bismillahi bilen başlanmagy asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň häzirki döwürde üstünlükli dowam etdirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Ulus ýylymynyň anam bilen Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine saýlanan ýurt baş tutanmyzyň howandarlygynda bismillah diýip başyny başlayan gowaça ekişiniň ırylmaz, rızkala, mizemez berekede beslenjekdigine biz berk inanýarys. Arkadagy serdarymyzyň aýagy düşdi. Tutan atylly maksatlary da ruwaçlygyra urukdy. Çünki biz bugün arkadagy serdarymyz bilen döwletligiň, bol elin ýaşaýyşyň binyadyny berkidýäris. Türkmençilikde ýeriň ykbaly daýhanyň ykbaly diýilýär. Gowaça ekişine girişmek diňe bir daýhançylyk, däpde surlarynyň dabaraly berjaý edilişi ýa-da ekrançylaryň göňülleriniň galkynýan mewsümi bolman eýsem tutuş tebigatda özgerişleriň başlanyjynyň hem boşlukçysydyr. Şeýle tätli hem toy ruhuna beslenen günde ene toprağa ekilen her bir tohumyň müňlemegini tüýsürekden arzu edýär. Ýurdumyzy hemme taraplarını östürmek hakkında ediyen aladalar için devlet baş tutanmada
köp sağ olsun aýdýarys. Hormatly prezidentimiň jany sag, ömrü uzak, başı dik bolsun. Öňe süren asylly maksatlary elmydama yol alsın. Başını tutan döwletli işleri oň bolsun. Tohumuz müňletin arkadagly serdarymyz. Tohumuňyzy müňletin edermen Babaday hanlar. Mar welatyny berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynçy zamanasynyň ilkinji ýylynyň gowaçy ekşine girişilmegi münasibetli ilki bilen welaty häkimligine maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiň ýurdumyň owa hojalygyny ilimiň gadananlaryny puwta ornaşdyryp, topragyň hasyllygyny ýokurlandyrmakda öňde goýan gaýry goýulmasyz wezipelerini iş ýüzüne geçirmek meseleri, ekrançy daýhanlar ýokary hili tohumlar bilen üpçün etmek, gowaçy ekşi mewsimini kuwatly, ýokary önürjilikli owa hojalyk tehnikalarynyň gurallarynyň netijeli peýdalanyp, bu möhüm agrotehnik çärany öz wagtyny ýokary hili geçirmek meseleleri dogrusyna işçiň pikir açdylar. Soňra maslahatda şanlar welat boýunça gowaçy ekşine girişilýän ýer bolan Welatyň bayramal etrawynyň täze ýol daýhan birleşiginiň iki meýdanlaryny bardylar. Hormatly ýaşular kemde bu dawra atnaşan adamlar bu ýerde welatyň ustat ekrançy daýhanlaryna dünýäniň ösen döwletleriniň önüm önürjilerinden satyn alyp berilen kuwatly, ýokary önürjilikli owa hojalyk tehnikalarynyň gurallarynyň gözetme çeli udalyp gidýän hatarlaryny höwes bilen sinediler. Welatyň ýaşulary ekrançy daýhanlarymyza alyp berilen kuwatly owa hojalyk tehnikalarynyň gurallarynyň kömegi bilen ýokary hili sürilip, eliň aýasyal innigan tekidlenip, gowaçy ekşine taýýar edilen meýdanyny iň ýagşy umyt arzuwlar bilen gowaçanyň ilkinji bereket tohumlaryny sepdiler. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey Allah'ım, halkymyzy bagtyar durmuşa ýetiren, mukaddes atavatanymyzyň owa hojalygyny ösdürip kämilleşdirmekde uly işler durmuşa geçiren Türkmenistan döwletimiziň gahrymany, hormatly İlyaşlymyz, hormatly Hacı arkadağymyz, Gurwan uly Berdimuhammedowyň hemde onuň durmuşda toplan baý tejribesi bilen ýetişen garaşsyz hemde bakywy tarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli prezidenti, hormatly arkadağly Serdar Berdimuhammedowyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak bolup, özüň olary görner görünmez bela we terlerden, howp hatarlardan aman saklap, il ýurt bähwitli alyp barýan işlerini hemise rowaj eyle. Ey Allah'ım, berkarar döwletimiziň täze iýamyň galkynçy döwrüne, halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň bu mukaddes sähetli gününe, hormatly prezidentimiz arkadagly Serdar Berdimuhammedowyň gowaçy ekşine beren ak patasyndan ruhlanyp, gowaçy ekşine girişýän Mar welaýatymyzyň zähmetseýär daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Teala'nyň özi bereketini berip, pagta borçnamalarymyzy uly üstünlük we awra bilen ýerine ýetirmekligi ählimize müýesser eyle, ilimizi asuda, ýurdumyzy parahat, ýyllarymyzy bereketli, saçaklarymyzy arsgally döwletli eyle. Ey Allah'ım, hormatly prezidentimiz arkadagly Serdar Berdimuhammedowa bütün halkymyzyň ynamyny ödäp, alkyşlaryny gazanyp, Türkmenistan döwletimizi bütün dünýä tanadyp, ulu awraya münasip bolan hormatly Hacı arkadağymyz ýaly ulu üstünlüklere yetmekligini özüň müýesser eyle. Ve kur Rabbi enzilni munzelen mübareka ve ente hayrul munzilin. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tohumuňyz müňlesin edermen bawa daýhanlar. Tohumuňyz müňlesin edermen bawa daýhanlar. Tohumuňyz müňlesin edermen bawa daýhanlar. Bu ýerde dawra atnaşanyň saatlyk şowkuny bilen ýokary önürjilikli täze ekiji gurallar tirkelen traktorlar hereketi ýerdeldi. Şu dawraly pursatda topragy halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň gowaçy ekşiniň ilkinji tohumlaryny sepýän, tehnikalaryň sağlaşyp çykýan sesi daýhany eksilmeýän, rızkyl bereket içilýän meýdanyny öz bolşly zähmet mukam bolup ýanglandy. Mar welatynyň pagtyjy daýhanlary şu ýyl 165.000 hektar meýdany, gowaçy ekmek hemde şondan 365.000 tonna ag altyn hasylyny öndürmegi aýdyň maksady edinýärler. Welatynyň pagtyjylary şu ýyl gowaçanyň welatynyň toprak we howa şertlerini ýokary hasyl berýän keselere durnukly orta süýümli ýolutyn 7, ýolutyn 39, inçe süýümli ýolutyn 14 we beýleki görnüşlerini ekmekligi meýleşdirýärler. Munyň üçin Sakarça etrawyny tohumlyk pagtany gaýtadan işleýän kärhandy gowaçanyň ýokary arkaly tohumlyk çigidiniň ýeterlik möçber taýýar edildi.
Vilayetde daýhanlaryň durmuşyndaky şu gyzgalanly döwür bolan gowaçy ekşini agrasiýany kömekletde geçirmek üçin ekiji gurallar taýýar edildi. Vilayet Owukyjylyk Önümçilik Birleşiginiň vilayatyň etraplaryndaky tekniki hyzmat işgärhanlaryna ekiş teknikalaryny iş ýüzüne hyzmat etmek üçin göçme toporlar dürdüldi. Dawaranyň geçýän ýerine vilayatyň medeniýet sunat ustatlarynyň çykyşlaryna da giň orun berildi. Aýdym saf, tant, folklor, bagşylar toporlarynyň çykyşlary bu dawara gatnaşanlar tarapyndan gyzgyn garşy alındy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, bede wady bilen ötüşleriň täze biletliklerini çykýan Baky Afudo, Erkan watanymyzy, daýhanyň pek zekmetini, ajaýyp bahar tebigatymyzy wasp edip, belent keňlerde ýerine ýetirilen aýdym saatlar, joşguly tantlar, şu sowaply günne gowaçy ekşine ýerişýän vilayatyň paxtaçy daýhanlaryna ruhy lezzet berdi. Bu ýerde vilayatyň owukyjylyk önümlerini gaýtadan işleýän kärhanlaryň öz bereketli topragymyzda, vilayatyň gallaçy daýhanlarynyň pek zekmeti, ahlasy bilen ösürilip ýetişdirilen akbuğdy hasylynyň öňürin durly azyk çörek we çörek önümleriniň gök, bakçy, mewe önümleriniň vilayatdaky dokma kärhanlary tarapyndan öňürilip, içerkemde dünýä bazaryna ul isleýi bolýan ekologiýa taýdan arasy ýokary hili dokma önümleriniň, şerde ösümlikleri kesillerden we mör möjeklerden goramakda ulalýan serişleriň, dökünleriň, vilayatyň tokoy hojalygy işgärleriniň ösürip ýetirýän baý nahallarynyň baý sergisi ýaňlandyryly. Halkymyzyň asyrlardan asyrlara aşyp gelýän gymmatly milli mirasynyň haly we haly önümleriniň, eller çeper gelin gyýlaryň tiken nepis egin eşikleriniň, bu ýerdäki ag öýleriň daşdy urugyna gurnalan baý sergisi, bu dawara aýratyn millilik ruhun şaýdy. Fergidäki önümler bu şäherä gatnaşýan adamdan kalbyny halkymyzyň gymmatly milli mirasyna bolan gowunç we buýsanç duýgusyny ýene bir gedek artdyrdy. Şu ýerde ekrançylyk hem daýhançylyga degişli gurallaryň, eller hünärli ustalaryň ýasan önümleriniň amal garşan sunuwatyny degişli işleriň giň sergisini hemmeler gyzykdanma bilen sinediler. Vilayatyň owukyjylyk hünärmenleriniň gatnaşmaklaryny geçirilen tejribe okumatlygyny gowaçy ekşinine, gowaçylaryň hatararlaryny bejermekde, ekinler dökünler bilen iýmitlendirmekde ulanýan kämil tehnologiýaly gurallar, olaryň sany ulga markaly dolanýarlyşy dogrusyna giň işleýin düşünürüş berildi. Bereketli toprağa sepýän tohumyňyz müň bolsun. Mar vilayatynyň ustat paxtaçy daýhanlary. Men Mar vilayatynyň Mar etrabynyň Aşgabat geňeşliginiň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşaýjysy Şahryar oğlu Hummaýew. Gahrman arkadagymyz, halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň gowaçy ekşine ak pata berdi. Töwelime bil, ýaz pasymyzym gyl ırsgaly bilen, bereketi bilen geldi. Anha bugün vilayatymyzyň paxtaçylary baba daýhan ýar bolsun diýip ýere tohum taşlaýarlar. Ak pataňyz üçin Taňry ýalkatan gahrman arkadagymyz. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň owukyjylygyny ýetirmekligi ol üns berilýär. Paxtaçy kärendeçilerimiz häzirki zaman kuwatly tenkalary bilen, dökün bilen, suw bilen bökdensiz üpsün edilýär. Yurdumyzda gurulan zawatlarda öndürilýän ýokary hili dökünler owukyjylygymyz doly üpsün edýär. Tawsyrlaryň önümler üçin hasapdaşyklar günübirin geçirilýär. Takarşagy etrafynda gurulan tohumlyk paxtany gaýtadan işleýän kärhanasynda kärendeçilerimize, mülkdarlarymyza gerek bolan ýokary hili tohumlar taýýarlanýar. Ata-babalarymyz daýhan mert, yer jomat diýipdirler. Vilayatymyzyň baba daýhanlary bu ýyl hem mert durup gaýratly zähmet çekerler. Vilayatymyzyň boşnamalaryny aňry bilen ýerine ýetirerler. Hormatly prezidentimiziň jany sag, başy dik tutumly işleri hemişe rawaç bolsun. Bereketli toprağa sepen tohumlaryňyz müňlesin arkadagly serdarymyz. Bereketli toprağa sepen tohumlaryňyz müňlesin paxtaçy baba daýhanlar. Şugun Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň guramagyny erkin dörüjülük mekanyny döwletli dowam bolup arkadagly serdar geldi. Şeýle-de Türkmenistanyň kärde şarklaşyklarynyň milli merkeziniň Venanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramagyny beýik ötüşleri dowamatly maksatlar geçirildi. Olar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýokary döwlet wezipetine girişmek dabaratna we onu döwlet başçylygymyzyň eden taryhy çykyşyna başlandy.
Bugün halkımız arkadagly Serdar ýeli diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow mübarekleýär. Türkmen halky hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatyny we maksatnamalaryň işlerini tüýsürekden gollaýanlyklaryny dünýä äşkar etdi. Halkymyz Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň başçylygyny garaşdyrdy. Hemişelik betarap ýurdumyzyň mundan beýlägem güllä we şükdügini hemde onuň halkara awraýynyň hasam belinde galjakdygyny berk inanýar. Maslahatlarda çıkış edenler döwlet başlarymyza prezident saýlawlaryny gadanan önemli ýeňişi bilen gutlap, hormatly prezidentimiň garaşdyrdy. Beýtarap Türkmenistanyň halkara giňişligine awraýynyň hasam belinde galmagy, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagy we milli ykdysadyýetimiň kuwatlanma uğruna äkli berur tagalatyny etjekdigini önem bildirdiler. Şeýle maslahatlaryň dowamly edilen çıkışlarda bellenşi ýaly, ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmeň geljek 30 ýyl üçin milli maksatnamasyny halkymyzyň bagtyarlygynyň ýurdumyzyň awadançylygynyň bäkbidine beýik işler meýilleşdirildi. Munyň özi halkymyzyň taryhynyň dowamly döredin asyrly ýolgalaryny häzirki zamanyň ösen tejribesi bilen goşdurma arkaly beýik maksatlaryň amala aşyrmagyna gönükdirilen toplumlaryň şäherlerdir. Hormatly prezidentimiň mehribaan watanymyza, merdany halkymyza ak ýürekden hyzmat etmek boýunça öňde goýan maksatlary Türkmenistanyň uludan kiçe ähli ilatynyň ruhuny belinde götürdi we onuň eri diýarymyza bolan söýgüsini artdyrdy. Häzirki döwürde Türkmenistan bagtyarlygyň, barahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly tüşüň berkarar bolýan ýurt hökmüne ikrardyly. Döwletimizde halkara derejesinde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmegine möhüm ähmiýet berilýär. Garaşsyz beýtarap Türkmenistan dünýäniň gyzyklanma bildirilýän ähli döwletleri bilen özara ynanşmak we birek-bire hormat goýmak esasynda ýola goýulan hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdyr. Şunu da şeriýatly hyzmatdaşlaryň ýurdumyzda netijeli işlemekleri, bililikdäki taslamalaryň durmuşa geçirmek uğruna ygtybarly kanunçylyk hukuk binýat döredildi. Maslahatda çıkış edenler hormatly prezidentimiň wezipetine girişmek bilen ýurdumyzda beýik maksatlary nazarlaýan ägirdir işleriň durmuşa geçirilejekdigini önem bildirdiler. We öz gedeklerini äklimi mutagalalary münasip goşunt goşmak uğruna berur işleri bitirjekdiklerini inanýardylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni milli aýdymsasynyň otmada ösdürmäge, köpe üçgünli ruhy dünýämizi döwrüp eserler bilen baýlaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Türkmen halky beýik sungaty, nusgaw kadrlar we gaýtaranmajak medeni mirasy bilen giňden tanalýar diýip parasatlyk bilen belleşi ýaly. Bagtyar Türkmen halky öz gorşy sungaty, baý medeniyeti bilen dünýä ýüzünde giňden meşhurdyr. Türkmen aýdymsaz sunuwatynyň hasa kämilleşmegine münasip goşun halipalara döwlet derejesinde uly hormat goýulýar. Türkmen aýdymsaz sunuwatynyň dünýä çykmagyna köp işler bitirýän halipa sunuwat ustadlarymyň biri de Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýekelikde aýdym aýtma kafedrasynyň professory, Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garyagdyýewdir. Magtumul adyna milli sahly drama teatryna Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garyagdyýewiň 70 ýaş toý münasibetli dörejilik agşamy geçirilmegi de muň aýdyň nişanydyr. Dörejilik agşamynda halipa aýdymçynyň kärdeşleri, şägirdleri, aýdymçylar, bagşy tadanlar, kompozitorlar, ustad, ýazgy şahyrlar, teatr artistler çykyş edip, milli aýdymsaz sunwatymyzyň ösmegine Atagelli Garyagdyýewiň uly goşundynyň bardygyny tekrarladylar. Medeniýet we sunwat ustadlarynyň belli artistler Maýy Kuliýewadyna Türkmen Milli Konservatoriýasynyň muallimleridir talipler, ýazgy şahyrlar, jurnalistler, halipanyň aýdymlarynyň muştoklarynyň gatnaşmagyna geçirilen bu ajaýyp sunwat bayramy ýurdumyzda milli medeniýet hil taýdan täze derejelere göterilýändiginiň aýdyň tutnamatyny öwrüli. Ýurdumyzyň aýdymsaz sunuwatyny ösdürmekde, ýaşlary halipalyk etmekde, olara aýdymsaz sunuwatynyň aýratynlyklaryny, inçe tilsimlerini öwretmekde köp işler alyp barýan Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Atagelli Garyagdyýewiň 70 ýaş toý münasibetli dörejilik duşugyna gatnaşylar, ýedi watanymyzda aýdymsaz sunwatymyzyň ösmegine giň mümkinçilikler döretýän. Milli medeniýetimizde dünýä ýaýmakda ýygyderli gollaw himayatlary berýän arkada Serdarmyda, Agdybir halkymyda ajaýyp döwre ýetiren gahrman arkadagymyda alkyşlar aýdyp, zanynyň sag, ömrüniň uzak, belent maksatlary hemişe rowaç bolmagyny tüýsürekden arzu etdiler. Biziň ýurdumyz hem garaşsyz hem bitarap türkmeniň danem asyrlar boýy döredip bilmedik zady şu wagt döredi 30 ýylyň içinde gatykän beýikliklere, sepetlere ýetdikde. Hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny arzu edýär. Arkadagly Serdarmyda işiniň uğruna bolmagyny arzu edýär. Ýugurdymyzyň parahat bolup geljekki çağalarymyza, geljekki nesillerimiziň dam rahat, beýik
yaşamagyny arzu edýär. Dünya derejesindäki ähli üstünlükleri yetmäni biziň ýaşlarymyzda men şonu arzu edýän. Hormatly adamlar, Orta Ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 23 martda saat 20-den 24 martda saat 20-nji bolajak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gurulugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, askim ýağış ýagar, günniň ordun tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijesine 0-5 grad şelmayl. Gündüzüne 13-18 gradus, kenar taraplaryna bolsa 8-13 gradus mayl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, günniň ordun tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijesine 1-6 gradus, gündüzüne 11-16 gradus mayl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, günniň ordun tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijesine 0-5 grad şelmayl, gündüzüne bolsa 11-16 gradus mayl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, günniň ordun tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijesine 1-6 gradus, gündüzüne bolsa 10-15 gradus mayl bolar. Daşawur welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, günniň ordun tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijesine 1 gradus sowukdan 4 grad şelmayl. Gündüzüne bolsa 7-12 gradus mayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, günniň ordun tili sekundy 10-13 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijesine 3-5 gradus, gündüzüne 11-13 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 24-nä magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany arşylýar. Ediz watandaşlar, ýaz pasylyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkäp durýanlygyny nazaran. Pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 3 göterim artmagy we howanyň akymynyň üýtgümegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak maksat bilen agyz burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araşagy berjay etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ileşler. Bulary berjay etseňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşürýär. Ýakly tüşürüň özenli bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şundur. Hoş sag bolun, iyi eleşler.